Assalamu alaykum mehrbani ilesler. Coşkunun, buysoncun, ilhamın dolup taşıyan ediz vatanımızın bahtiyarlık dövründe yanlayan hoş ovadın nağmalarının. Hemişelik bir taraplığımızın şanı 25 yıllık toyunun toylanacak yılı olan. Türkmenistan bir taraplığın mekanı yanına da Belent'ten yanlanmağın arzulap. Kalva singen aydımlar adlı gepleşimizi başlayaz. Gepleşimizin başında Türkmenin aydım saatsin otunu östürmek, onu qorap saklap, geleceki nesilleri yetirmekte Halipa şehirlik mektebini yola koymakla giyin mümkünçülükleri diyen, kahraman arka dağımızın başının dik, canının sağ olmağını, dövlü dekmiyetli tutumlu işlerinin bundan veylagem rovaz almağını arzulayaz. Eziz iyileşler. Gepleşimizin bu gezek sahanına kalva singen aydınlar. Yaş aydımçı İlmrat Muhammed'in yerine getirmegine yanlanar. Mehrbani ilesler. Kahraman arka dağımızın başlangıcı bilen yurdumuzda sanılgı mümkünçülükleri giyin germe eye olya. Sol mümkünçülüklerden bizden peydalanıp sizin bilen yakin aratını saklap bilyaz. Bunun için siz 05-32 qıyısqa belgimde öz pikirlerinizi, tekliflerinizi ya da dinlemek isteyen kalva singen aydımlarınızı SMS arkalı yollap bizim bilen paylaşıp bilersiniz. Biz sizden gelecek SMS'lere alaşıyaz. Ala bakar ak güller açılsa parlap, gelsin nezim seyrana, gelsin lovurdap, dünyam yazmağa, dünyam sazmağa, neçe nezetsen dögülüm, sonça azmağa. Bağda şadiyan kuşluğun sayran çağları, bağda şadiyan gıyızdan oynan çağları, dünyam yazmağa, dünyam sazmağa, neçe nezetsen dögülüm, sonça azmağa. Yattan çıkmaz bu vakar, ışığın bakarı. Yattan çıkmaz bu seher, ışığın seheri. Dünyam yazmağa, dünyam sazmağa. Neçe nezetsen dögülüm, sonça azmağa. Eziz iyileşer. Yankı kılın şığırdan belli olşu hali, gepleşimizde ilkinci yerine itilecek aydım, dünyam yazmağa atlaydım. Bu aydımın sadı, Çağrı Nuri Fınqı. Sözleri Qara Seyitli Fınqı. Yerine itiriye, yaş aydımçı İlmrat Muhammed. Ağla bakar ak güller açılsa parlar. Gelsin nedlin seyrana, gelsin lovurda. Dünyam yazmağa, dünyam sazmağa. Neçe nedesen de gülüm, şonça azmağa. Dünyam yazmağa, dünyam sazmağa. Neçe nedesen de gülüm, şonça azmağa. Bağda şadiyan kuşlar oynan çağları. Bağda şadiyan gıydılan oynan çağları. Dünyam yazmağa, dünyam sazmağa. Neçe nedesin de gülüm, şonça azmağa. Dünyam yazmağa, dünyam sazmağa. Neçe
yakmağı bu bahar aşkın baharı Yaddan çıkmağı bu sefer aşkın tekeri Dünyam yazı bana Dünyam saz bana Neçene dettin de gülüm şonşa bana Dünyam yazı bana Dünyam saz bana Neçene dettin de gülüm şonşa bana Neçene dettin de gülüm şonşa bana Neçene dettin de gülüm Əzlim olmana Tebigat beripdir sana bir ajaýyp gözellik. Sen gözelim serbi boýlym, şahirlara gadallyk. Yüregimde yalın lowlar, görmesem men günne gyz. Aşyňy ýakma beýle, juwan kalbym senne gyz. Ýör çykaly gel seyrana, gel owamyň lälesi. Goý başyn egsin bize jan, sehramyň gül ýaýlasy. Yüregimde yalın lowlar, görmesem men günne gyz. Aşyňy ýakma beýle, juwan kalbym senne gyz. Ezizileşer, inniki ýanglanjak aýdym Şahir Allaýar Çüreýewiň sözlerini. Kompozitor Bayram Hudaýnazarowyň döreden gel owamyň lälesi atlaýdymy. Bu aýdymy döreden halipalar häzirki wagtda arkadagy diýarymyzda watanymyzyň her bir ösüşine gowanyp buýsanyp ýaşaýarlar. Olar halipa şäherlik dörejilik gatnaşyklarynyň ösmegine uly ýardam edip, ýaş sekinemiz bilen hemişe ýakyn aratyny saklaýarlar. Bizem Şahir Allaýar Çüreýew, kompozitor Bayram Hudaýnazarow garaşsyz hemişelik beýtarap Türkmenistan döwletimiziň saýrak bilbillerine gowanyp, dörejilik menzilleriniň uzaklara ýaýylmagyny arzu edýär. Tabiat beripdir sana bir ajaýyp gözellik Sen gözelim serbi boýlym şahirlara gadallyk Sen gözelim serbi boýlym şahirlara gadallyk Yüregimde yalın lowlar görmesem men günne gyz Aşygyny ýakma beýle juwan kalbym senne gyz Aşygyny ýakma beýle juwan kalbym senne gyz Yürü çıkaly gel feyrana gel ovamyň läleti Oy başym nigtin bede jan tehramyň gül ýaýlady Oy başym nigtin bede jan tehramyň gül ýaýlady Yüregimde yalın lowlar görmesem men günne gyz Aşygyny ýakma beýle juwan kalbym senne gyz Aşygyny ýakma beýle juwan kalbym senne gyz Yüregimde yalın lowlar görmesem men günne gyz Aşygyny ýakma beýle juwan kalbym senne gyz Aşygyny ýakma beýle juwan kalbym senne gyz Aşygyny ýakma beýle juwan kalbym senne gyz Aşygyny ýakma beýle ilki tüýgüm senne gyz Ezizileşer, bahar pasynda tebigat joşa gelýär. Daş döwrek gül-güldarlyga beslenýär. Şol gözellik bolsa her bir insanyň ýüregine ilham, joşun paýlaýar.
Şonuň ýaly hem Şahir kalbyda bu gözellige maýyl bolýar. Şeýle gözellikleň tebigat täsirlikleň jemlenýän ýeri bolsa, hoştap howaly belent dağlardyr. Algyr guşum ganat baglap uçaly. Dereleri alma narly dağlara. Meger şu dağlardır dünýäň uçmaky. Gersin duman wasan garly dağlara. Arslany var, ajdary var, şiri var. Enguru var, hurmasy var, nary var. Şu dağlardır hümmet beren bir var. Perli peykerli, hürlü dağlara. Mehriban illeşler. Dağlar hakynda okulan bu şygyr setirleri Şahir Hacı Kakaliýewiň. Gepleşigimizde häzirki ýerine ýetiljek aýdymam. Dağlar hakynda şol şygyra Meret Anamratowyň dördön aýdymdyr. Aýdym ýerine ýetirýär. Ýaş aýdymçy İlmurat Muhammedow. Gerşin duman batan garly dağlara. Hey hey, arslanı var, arsları var, şiiri var. Engul var, hurmat var, nari var. Hey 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 hey. Mehriban illeşler. Türkmen halky atyny öz we pal dosty, sırdaş hasap eden halkdyr. Hormatlar gadamyzyň saýasynda her ýylyň aprel aýynyň soňky ýekşenmesinde Türkmen bedewiniň milli bayram mellenýär. Onha şu ýylym bu bayrama gahrman arka damyzyň tagallasy bilen ýokary derejede taýýarlyk görülýär. Gepleşigimizde häzirki ýerine ýetiljek aýdymam, aşyk ýigdiň bedewine bolan söýgüsi bilen ýürek arzuwlarynyň gany saçmasynda dören hoşawazdyr. Meloguşum meloguş, yettirmesen yeloguş, gana taçya arzuwlarym seniň bilen bileguş. Mehriban illeşler. Şahir Atajan bilen kompozitor Çar Nuriýewiň Meloguş adly bedew wagşap dördön aýdymy kalba singen aýdymlaryň biridir. Bu aýdym 1972-nji ýylda Halipa rejissörler Muhammed Süýünhanow bilen Anatoli Karpukhynyň düşüren Meniň dostum Meloguş adly kinofilmde uly orun alan aýdymdyr. Gelin kalba singen Meloguş aýdymyny İlmurat Muhammedowyň ýerine ýetirmegine diňläliň. Meloguşum meleguş, yettirmeden yeleguş. Kanada çarar dolarum hey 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 hey, senin bilen bileguş hey hey hey. Kanada çarar dolarum hey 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 hey, senin bilen bileguş.
çap, çapadıma çap, çapadıma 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 çap, çapadıma çap, çapadıma çap, çapadıma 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 çap. Ara uli uli me wa gülüme gülüme, nerede ortam tabatam hey hey hey. Ara uli uli me wa gülüme gülüme, nerede ortam tabatam. Çapadıma çap, çapadıma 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 çap, çapadıma çap, çapadıma çap, çapadıma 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 çap. Ara uli uli me wa gülüme gülüme, nerede ortam tabatam hey hey hey. Ara uli uli me wa gülüme gülüme, nerede ortam tabatam. Yaş kalbımın vadide, gayretme gıyratım sen hey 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 hey. Altı vatana diden hey hey hey. Gayretme gıyratım sen hey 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 hey. Altı vatana diden. Çapadıma çap, çapadıma çap, çapadıma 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 çap, çapadıma çap, çapadıma çap, çapadıma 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 çap. Ara uli uli me wa gülüme gülüme, nerede ortam tabatam hey hey hey. Ara uli uli me wa gülüme gülüme, nerede ortam tabatam. Nerede ortam tabatam, nerede ortam tabatam. Mehrbani ilesler. Gepleşimiz vardı pikirleňizi, teklipleňizi 0532 gysga beligimize SMS arkaly ýollap biziň bilen habarlaşyp bilersiňiz. Çünki siziň teklipleňiz, istek arzularyňyz biziň gepleşigimiziň örsüniň giňemegine ýardam eder. Biz sizden geljek SMS-ler araşýas. Hemişelik bir taraplygymyzyň sany 25 ýyllyk toýunyň toýlanjak ýyly bolan Türkmenistan bir taraplygyň mekany ýerine siziň her biriňize üstünlikler ýar bolsun. Türkmen aýdymzat sunugatyny ösdürmek, onu gorap saklap, geljekki nesilleri ýetirmekde uly ähmiýeti eýe bolan. Halipa şäherlik ýoluny ösdürmäge giň mümkinçilikler ödýän. Gahrman arka damynyň başynyň dik, janynyň sag bolmagyny, döwlet ähmiýetli tutumly işleriniň mundan beýlägem rowaj almagyny arzuwlaýar. Gepleşigimiziň inlik sanyna çenli, hoş sag bolun, mehrbany ilesler.